Telefon kızıp ketdi. Men tögür çıkarmay turup eň birinçi oýlanmam gerek edi. Magan karatbagın gerek edi. Endi men senin telefonundu alıp WhatsApp'ından senin kızına ses saladın bolamyn. Sen üýt jasamaýsyň mende kız jok. Sen bilesiňmi jaňa jakyn kalganyn, ha? Bul jaňa jylma sonda? Men jaňa jyl öte gatjak. Bugün 28 goý. Kanda jaňa jyl? Sonda biz bugün şaşa alamyz goý, ya? Men de barmasam boladyn çar endi, ya? Jarayt. Da. Bugün biz keşke din jüresin jaklymyz ostawda. Sen kalay oýlaýsyň biz bugün ostawdyn uşuna jetemizbi? Biz osa baramyz degençe katy görenjekmiz, ya? Bugün gün jaman sakyn. Meniň bar biletinim. Ne boldy sagan, korkup? Ol aşyn tawga işiň. Kaç diýim sagan? Ne boldy? Yo. Kögeler ket. Moçtar alayk. Gaz baram. Direktir. Jaňa jylga denegimiz gerek, hala köpdegen zatlarymız bar biziň. Jaňa jyl bolup atma ne уже? Jok endi şammal kaldy. Bir 2 günde kaldy endi jaňa jylga. Sol daýnalyk endi. Endi bizge köpdegen oýçuklar jasao gerek. Bolady sakda. Men bilem. Boldy. Akçyge goýy. Boldy endi edem boldy. Endi tagra tolgana kaldy. Kutuya söz aýdymyz. 1006. Nihaýat aýtaýberäňiz buýrugyňyzy orundaýyn. Seniň bugünkü isiň sylyklar taratuw. Dere bolar taratsa. Jarayt.